Salam ýahruwan tomoşaçylar. Kemmämizin bilşimi diýäli. Türkmen halky toý bayramlara baýram. Eger de siz toý bir sadakalaňyzy artykmaç pul harçlaman, ýokary derejede geçirmek isleseňiz, baýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt köşkündäki Äläm toý mekany size öz hyzmatlaryny hödürleýär. Bizde amatly bahadan sadaka edýänler üçin 80 manatdan başlanýan sadaka tagamlary, jelekem Äläm toý mekanynyň ýürüýte sowgady zal bildew. Aşyk bu eten janlary size garaşýar. Tölegleri nagyt we bank kartlar arkaly töläp bilersiňiz. Habarlaşma üçin şu aşagdaky belgilere jaňatyp bilersiňiz. Arzulan hasyl bolýan ýeri Äläm toý mekany.